Temamız Türkmenistan'da kanun var mı yok diyen nime var da temamızın adı. Türkmenistan'da kanun yoktur. Mehmet Memsi adını doğru koymamız gerekli hakikaten. Ama baştan yanlış koysak son yanlış gitti ya da. Yani Türkmenistan'ın içinde elinden emlerini aldıranlar ya da haksızlığa nemedenler uğranlar diyeyim. Hem mesela o arkadağımız ya da adalet yani kısılan vakti başı dara düşende gidip adalet gözlenýär de aslında oňa bolmaly däl. Başyň dara düşmedik wagtda sen nämeligini gyzyklanyp durman gerekligini kädýän yani. Onuň üçin hem baştan yurt bana häzir Oğuzhan kardeşim aýdyp geçdi. Yurt ýok bizde. Yurt täzeden gurmaly. Gurandan soň eýe bolma duýgusy bolýar adamda ondan soň. Özüň guranyň üçin soň has gowy seretken diýeýin. Buna neme bilen misal berip bilersiz? Türkmenistan'da hökümet işler vardır, bir de şahsy kärhanalar vardır. Birinin magazyny diýeň ýa-da dükany. İkisini tapawudyny şo ýerden neme diýip bilirsen, hökümetde işleýän aýlygyny alýa gaýdy ýa-da bir zatlar alyp gaýtsa peýda özüne öz dükany bolan başgaça ýani düşündiňiz aýtjak bolýarmy? De Türkmenistan'da şu wagt kanun ýok, yani kanun ýoklugyny şu wagtky haly görünüp dur. Şu wagt halyny görseň ýoklugyny belli eden kanun bolanda nälik bolýar diýip sora çykýar. Kanun bolanda adamlar başyna bir iş gelende indi näme derkem ýa-da tanış tapyp bolmazmy karşyna 5 manat berip 10 manat berip üstüne yapıp bolmazmy diýip pikir etmeli däl adamlar yani. Başyňda ara düşende kanun var. Kanun deň hemme kim üçin. Ulusundan kiçisine, baýyna garybyna, akyllysyna, akylsyzyna diýeň. Şol ýurduň içinde watandaşy boldugyň müddetçe senin kanun hemme kim üçin deň bolmaly. Her kime dogry deň işlemesi gerekli. Bir adam üçin işlemeýän bolsa diýmek ýokdur. Bozulypdyr däl. Kanun bozulýan bir zat däl yani böyle. Ya işle ya işleyen ok. Çürt kesik olması gerekli. Şunlara